Abu Bekr Siddik giripdir Resulullahyň ýanyna, Ýa Resulallah, Taifyň adamlary geldi diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam hoş bolupdyr. Abu Bekr Siddik çykypdyr, o hem Mugyra giripdir. Ýa Resulallah, kad kadime kawmi yuridunel islama. Taif adamlary geldi diýipdir. Musulman boljak bolýarlar diýipdir. Ýöne bir niçe şertimiz bar, şolary Muhammed kabul etse musulman boljak diýýärler aleyhissalatu vesselam. Pygamberimiz aýdypdyr, Gelsinler häzir bärik diýipdir. Eger şol şertleri gulak asyp görerin diýipdir. Bir adama kabul edip bolajak şert bolsa, seň taýyfyňdan, seň obaňdan kabul edeýin diýipdir. Bir kabul edip bolajak şertler bolsa, kabul edeýin diýipdir. Bir jaýy bar bolsa, Hudaý pygambaryň ýanynda kabul edeýin diýipdir. Oňam pygambarymyz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, gelsinler we mesjide girsinler diýipdir. Bir 5 dagyga şuň gürrüňini aýdaýlyň, oňam tamam edeýin. Ýagny, gelsinler mesjide girsinler. Hezreti, biziň mezhep başymyz kim? Hezreti Abu Hanife. Hezreti Abu Hanife şuny delil tutunýar, kafir mesjide girmege ejaza barmyşdyk diýýär. Abu Hanifäň bir delili şi. Bir kafir imany ýok Hudaýa, pygambera, men mesjide girjek diýse, ýok, kafir mesjide girip bilmez diýip bolmaýar-da. Fekh Hanafide kafir mesjide girmege ejaza bar. Işgali ýok girse. Oý, oň dähreti ýok, oň ini päk däl, zat däl. Oňam pygambarymyza aýdypdyrlar sahabalar, Ýa Resulallah, ýedhulunal mesjid we hum müşrikun. Seň mesjidiňe girsinler, olar kim müşrik. Innemel müşrikune najas. Müşrik hapa bolýar diýipdir. Näjüre girsinler diýipdir. Pygambarymyz aýdypdyr, Anjasun nasi ala anfusihim. Nejislikleri özlerine nejis diýipdir. Hapalyklary özlerine hapa diýipdir. Ýagny, eginbaşynda görnüp duran nejis ýok bolsa, olaň ygtykady hapa, olaň pikiri hapa, olaň niýeti hapa, olar imansyz kalplary hapa diýdigi. Eginbaşynda görnüp duran hapa ýok bolsa, mesjide girmäne ejazy bar şerigatda diýipdir. Ine bir kafir, görnüp duran bir hapasy ýok bolsa, mesjide girmäne ejazasy bar. Gerçi häzir musulman bolmasa-da, gerçi yzyndan-da musulman bolmasa-da. Emma şada bir mesjidiň hökümleri bar we siziň hemmäňiziň aýdýan gürrüňiz, mesjit bir hormatly ýer, mesjide bidähret girmeli däl diýilýär. Bu gürrüňler näme? Bu gürrüňler musulmanyň üstündäki höküm, ikimiziň hökümimiz. Meselen näme höküm bar? Meselen şu höküm. La yahillu lil junub wal haiz duhulul mesjid. Ini näpäk bolsa, gusul wäjip bolan bolsa bir adama, ýa bir zenana uzurly günleri bolsa, adat günleri bolsa mesjide girmegi haram we dogry däl we günäkär girse. Musulmanyň hökmi bi. Emma kafir adam hamana girse, muň delili inşallah indiki hepde geljek. Hamana girse ýüregi ýumşar, imana girmege sebep bolar, Kuran eşder, namazhanlar görer diýen bir bähbitler bolansoň, şerigatda kafire ejaza bar. Emma musulman ini näpäk bolsa, ini haram bolsa, ýa zenanaň uzurly günleri bolsa mesjide girip bilmeýär. Musulman dähreti ýok bolsa näme? Dähreti ýok bolsa mesjide girse günäkär diýip bolmaýar. Ýöne dähretli bolsa baryndan gowy. Ýene bir meselesinden Iza tanajjasal ma'ul qalil la yutayyanu bihil mesjid. Mesjid bejerilip duka, ustala malak garyp du, palçygyny, simanyny garyp du suw guýup, şo suwuna nejis goşulsa, mesjidiň diwaryny örüp bolmaýar, oşony mesjidiň içine daşyna çylpamaly däl diýipdir. Garjak malatyň arassaja bolmaly mesjit bejerilmeden çürim. Ýene bir meselesi, La yedhulu ellezî alâ bedenihi nejâsetun el mesjide. Eginbaşynda hapa bar adam mesjide girmege ejazasy ýok. Mekruh, harama golaý etmeli däl. Eginbaşy hapa bolsa, ony aýyrmaly, süpürmeli, ýuwmaly ýa eginbaşyny täzelemeli. Mesjidiň diwaryna içinden daşyndan burnuň suwuny, agzyň suwuny tüýkürip bolmaýar, zyňyp bolmaýar. Burnuň suwy, agzyň suwuny mesjidiň diwaryna we mesjidiň sütünlerine zyňyp bolmaýar, tüýkürip bolmaýar. Welew meşa fit-tin kuriha en ýemsahahu bi-haitil mesjid. Palçykly ýerden obadam içdik ýa şäherde-de bolsa aýagy palçyk bolupdyr. Mesjide gelýär, namaza gelýär. O hem mesjide gelýär, aýagy palçyk-da. Mesjidiň guşesinde mesjidiň diwaryna, şu mesjidiň çarguş diwaryna aýagyny kakyp, palçygyny mesjidiň diwaryna tüýkemeli däl diýipdir. Mesjidiň hormatyny saklamaly. Eger mesjidiň içinde hoffaş bolsa, guş bolsa, yukazzirul mesjid la ba'sa bi ramihi. Mesjidiň içinde bir guş bolsa, o hem o da mesjidiň içini hafalajak bolsa, jaýy bilen bile daşaryk çykaramaly. Namaz okaýarlar, mydam gyn boljak bolsa, ýogsa Pygambarymyz aýdypdyr, Akirrut taýra ala mekanatiha. Guşuň siziň öýüňizde guş jaý tutsa, zyňmaň, aýyrmaň diýipdir. Ol bir gowy bereketdir, myhmandyr diýipdir. Emma mesjidiň içinde jaý tutan bolsa, mesjitde mydam hafalap duran bolsa, Reddül Muhtar we Eddurrul Muhtarda şu gürrüň bar, Fykhy Hanafyda. Mesjidiň içinde hafalajak bolsa, jaýyny aýryp daşarda goýamaly. Ýerde jaý tutsa, şo taýda özi tutar. Oň günäsi ýok. Mesjit arassa bolmaly. We ahyrky meselesi. Yukrahun-nevmu wel-eklu fih li gaýril mu'tekif. Oglan. Mesjitde Mysafyr bolmasaň, bir garyba bolmasaň, ýöne keýfine mesjitde ýatmak we mesjitde iýip-içmek, ygtykafly bolmasaň, ygtykaf niýet bilen girmeseň, mesjitde iýip-içmek we ýatmak-da mekruhdyr, ýagny harama golaýdyr, etmeli däl, biedepçilik bolar diýipdir. Hop, onda näme bir towar sadakaly mesjitlerde iýilýär, ygtykaf niýet bilen giribermeli diýip, gowy gulak asyň. Hususan ahun jalla, molla jalla, fykh hanafi, iman we islamyýet we mesjidiň hormaty halka dogry düşündirmeli we açyk aýtmaly. O-da näme gürrüň? Iza arada en yefale, yenbagi en yenwiýel i'tikafe, feyedhulu fih we yezkurullaha taala biqadri biqadri ma newa summa yefalu ma yeşa, keza fis-siraji. Ytikaf niýet bilen oturýarlar we saçak ýazakyny iýip-içip başlaýarlar. Mesjit bihormaty bolýar ki. Mesjit salon gazahori däl ki. Mesjit bir olakan bir bir restoran ýa kafaň guşeti ýa bir bijir zatlar däl ki. Mesjit namaz okulýar. Mesjit ybadat edilýär. Mesjit Kuran okulýar. Mesjit zikr edilýär. Mesjitde näme edilýärligi belli zat ki. Hop jaý ýok, zarur bolup dur dälmi? Fiqh Hanafide bir ijaza berýän ýeri bar. O-da näme etmeli? Ätikaf niýet etmeli. We bir namaz okymaly, zikr etmeli, bir towar ybadatlary etmeli, yzyndan saçak ýazmaly. Yzyndan-da iýeňde gürrüň hiç etmeli däl. Döwrüň başynda gülüşmeli däl. Öýüňde bir saçagyň başynda oturan ýaly etmeli däl. Edep bilen, hormat bilen mesjidiň içinde otyň, Käbäň bir guşelerinde, şobelerinde oturalyň, ýa-da salyp oturmaly. Emma görýäň şu zatlar raýat bolmajak bolsa, ony şidirek etmek işgal ýokdur diýip saçak ýazyşdyryp, mesjidi bihormaty edip, mesjidiň hormatyny musulmanlaryň gözünden gaçyrmak gaty bir biderek bir zatdyr. Mesjidiň azametini, namaz, ybadat, Kuran okulýan ýerde mesjidiň beýtdirip hormatyny gözden gaçyrmak we şo jüre terbiýe, ha ygtykaf niýet bilen giramalydyr diýip saçak ýazyp durmak dogra däl. Wahidina ila Ibrahime we Ismaile en tahhira beýtiye lit-taifine wal-kaimine war-ruk'is sujud. Hudaý Taala Kuranda aýtýar. Ibrahim Ismaile men diýipdir, gaty boýunlaryna dakdym diýipdir. Käbäni arassa saklamaly diýipdir. Dogry ol äsl manasy botdan diýdigi, emma bir manasy hapaçylykdan diýdigi. Naharyň hapalyklary, çaý-suwuň hapalyklary, dökan-saçan gürrüňleri bolup durmak bu gelşigli zat däldir. Ine bir-de mesjidiň hökümlerinden boldy we ol aňyrdan gelýän kafyrlar pygambarymyzyň zamanynda Taif adamlary giriberiň diýipdir, o-da ýürekleri ýumşar ýaly, Kuran eşderler, iman eşderler, belkem imana girmege sebep bolsun diýip. Beherhal kafir mesjide girse ejazaty bar. Emmä musulman ýaňky zatlara raýat etmeli, mesjidiň hormatyndan çürim.